100 töwerek adam ýurdumy paragat diýip ýapdy soňky çykaran videomda. Ýöne meniň videom aşagyna ýurdumy paragat diýip kommentariýa ýazmak bilen Türkmenistan düzelen ok, suw joşmasy ýatan ok. Suw joşmasy bilen göreşmek üçin biz dünýäniň tejribesinden ugrap bilýär. Olarda hemme zat açaçan aýdylyp, ýörüýde hünärmendler öz pikirlerini aýdyp, halka bilim berip ine suw joşmasy bilen şeýle göreşmeli, ýer titremesi bilen beýle göreşmeli. Şonýaly düşündiriş işlerini geçip nirede kim öldü, kim galdy, niresi ýymryldy, näme üçin binalar yer titremesine taýýar däl durly tanqidler edilýär. Ine ýokurdan hem görýändiňiz. Nähile suw joşmasynyň bilen görüşilýänini. Ýene de bir zat, Hudaýa şükür ýurdumyz paragat, halkymyz abat diýdi. Ýöne belki Hudaýyň özi bize bedbatçylyklary göýerýändir. Sebäbi biz ýurtda edenetdirge dymyp otýarys. Diňe özümiz bilýär, asmana asuda bolup dursa, gözüň öňünde adam öldürselerim, ana hiç ýyl tapady ýok diýip getip ýörüs. Şo derejä bardy da ýurdumyz. Ruanly edenler edip ber, halkyň ýarsyny ýurtdaşynda gul etdi, aýlyklary ona ese az berýär. Hiç kime moňa sen näme üçin şo zatlar etýän diýip soranok. Mümkin Hudaý Taala kitaplarında ýazýarlar, gullary zalymyň garşysynda, garybyň ýanynda bolmalydygyny bir de ýatladyk gelýändir mümkin. Bir-birimize kömek etmelidigini, Hudaý Taalanyň öýünde Qur'an-ı kitabyny okuman, Qur'an Kerimi okumalydygyny, paragatçylyk bir de Hudaý Taala berýär. Haçanda onuň hemme buyuran işlerini, kanunlaryny where there were significantly smaller earthquakes, and yet had very large death tolls. And I think that shows you how well the Japanese prepare for this kind of events.